Başynda tiz-tiz nemeni okaly hutbadan inşallah Huda buýursa. Ýöne gowja diňläp oturyň, gowja diňläp oturyň. Ha? Rehmetim hemme zady gurşap alandyr diýen aýatyň şerhinden. Merhemet ýaradylanlaryň gowulygyny isläp, olara kömek etmek islemekdir. Olara kömek etmek islemekdir. Merhemet diýen näme? Merhemet ýaradylanlaryň gowulygyny isläp, ýaradylanlaryň gowulygyny isläp. Ha? Meselem, özi bir dawleniýasy ýokary bir adam bolsa, Dawleniýasy galyp duran wagtynda dogtordan sorasa, bir dawleniýany galdyrýan bir ukol urup goýber diýse, dogtor urarmy? Ha? Özüni bilýän dogtor bolsa, ony urmaz ahyr, ha? Ha? Dawleniýasy pes bolsa bir peseldýänini urup goýber diýse, We şuňa meňzeş, hä? Gowulygyny isläp edilýän zada merhemet diýilýär. Ha ol düşünsin, hal düşünmesin. Käwagt bize e, şu ýakman durýar, bir bize edilen zat ýakman durýar, ýöne bizi gowulygymy isläp edilýän zatdyr ol. Hä? Merhemet duýgusy adalat we deňligiň gözbaşydyr. Bir adama hakyny bermek adalat bolsa, has artykmaçyny bermek merhemetdir. Günäkäre günasyna göre jeza bermek bilen adalat ýerine ýeter. Ýöne zyýan çekenden soň ony bagyşlamagy merhemetdir. Imanly adamlaryň hallaryny sorap, olaryň derdine derman bolmak merhemetdir. Möminlere açyk göwünli bolmak, güler ýüzli bolmak we süýji dilli bolmak merhemetdir. Süýji dilli bolmak. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadis mübarek. Dört adamdan cennetiň isi gelip durýar diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dört adamdan. Ha? Ýüzi açyk. Açyk ýüzli da. Ha? Haçan garama gülüp dur da. Haçan garama gülüp dur. İçinden aglasam ýüzi gülýär. Süýji dilli. Merhemetli, eli açyk. Dört taýpa adam. Hı? Şu dört topar adamdan cennetiň isi gelýän eken. Indi muny tersine öwürsek, Hudaý saklagaý, düşünikli ahyr, ha? Ýüzi açyk, süýji dilli, merhemetli, eli açyk. Ana tersine özlerini çöwräýiň. Hemişe gaşyndan gar ýagyp dursa, ha? Gülüp bilenok pahyr. Ýok-da nätsin? Ha. Rehim-şefagat ýürekleri ýumşadýan, ýigrenjiň deregine söýgi çakyrýan, adamlary birek-birege ýakynlaşdyrýan duýgudyr. Merhemetli adam tanasa-da, tanymasa-da hemmelere salam berýän, çagyrylýan ýerine ýaltalyk etmeýän, adamlary haýra gönükdirýän, syrkawlaryň halyny soraýan, mätäjlere göz-gulak bolýan adamdyr. Hezreti Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kalbynda çagalara, garrylara we janly-jandara bolan çuňňur söýgi we merhemeti bardy. Özüne hödür edilen miweleri ilki bilen çagalara bererdi. Ýolda gabatlaşan çagalaryna salam bererdi, olary gujagyna alyp öperdi. Düýesine mündürip begendirerdi. Islam ahlaky diýen kitabyň 164-nji sahypasynda bar eken. Hop. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanynda oturanlaryň käbirlerine eý Allahyň Rasuly bize haýwanlara eden ýagşylygymyz üçin hem sogap barmy diýip sorapdyrlar Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Haýwana eden ýagşylygyň üçin hem. Hawa, her janly-jandar üçin bir sogap bardyr. Bir janly-jandara gowulyk edibem jennete girip bolar diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hawa, edep. 27, Müslim, Salam böleki 153-nji sahypa, Muwatta, Safwatun Nebi 23-nji Abu Dawuddan. Hop. Ähli eden tagat ibadatlarymyzy, dileg dogalarymyzy Beýik Biribaryň dergahynda kabul bolsun. Türkmen halkynyň eşretli, bagtyýar, bol elim durmuşda ýaşamaklygy üçin alada edýän hormatly Prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedowyň jany sag, başy dik, mertebesi belent bolup, il-ýurt bähbitli işleri rowaç bolsun! Ine Allaha şükür habarlaryňyz bar, bu gün hajylarymyz Daşoguzdan ugradylar, bu gün ir bilen altyda habaryňyz bar. Hawa. Inşallah Aşgabada gitdiler. Huda buýursa ertirem Käbä uçarlar. Sag baryp aman gelsin. Hawa. Aňyrda baryp ilimiz, ýurtumyz, prezidentimiz üçin dileg et gelgeý. Şu ýerde oturan hemmemize haja barmak nesip etgeý. Hop, ine bugünem täze aýyň birinji çislasy hemmeňize mälim täze aýyňam. Täze aýyňam Gurban aýy Arapçasynda Zulhijje diýen haj aýyndan diýip aýdylýar. Hawa. Munda tutmaly arazalaram bar. Hawa. Munda edilmeli ibadatlaram bar. Hawa. Ana Gurban aýynyň içinde bir amal bar. Kur'an aýynyň içinde bir amal bar. Ine Kur'an aýy haj aýy diýdik. Hajdan şeýtana daş atmak bar. Şeýtana daş alan, daş atylan wagtynda barçamyza nesip etge ýanyna baryp atmak. Şeýtana daş atylan wagtynda şeýtana onuň ýanyndaky ýoldaşlaryna diýip gahar edip atylýan aý. Kimde kim haja baryp bilmese, Kurban aýynyň edeplerini ýerine saklap, arazasyny tutup berse, haja baranyň sogabyny alar inşallah. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an Abi Darda an Abi Darda radıyallahu anhudan Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eyyühen nas innallaha ekremekum Şehre zilhicce feksiru en ta'zimillahi azze ve celle fezkurullaha fihi kaiden ve kaimen ve maşiyen ve rakiben fi kulli vaktin ve sa'a. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtypdyr, muny Abu Darda men eşitdim diýip aýtyp beripdir. Pygamberimiz aýdan eken, Eý adamlar diýipdir. Eý adamlar, elbetde Allah sizi sylady Gurban aýy bilen. Gurban aýy bilen sizi sylady. Indi sizi etmeli işiňiz fe eksiru f harpy geldi öňem aýdypdyk ha. Indi sizi etmeli işiňiz Allany uluglamakny köpeltmeli diýipdir. Allaga zikri köpeltmeli diýipdir. Ha oturyp ediň, ha dik ediň, ha ýöräp ediň, ha münüp ediň diýipdir. Köleke münseňizem edäýiň diýipdir. Köleke münübem ediberiň diýipdi Allany ýatlaberiň. Fi külli wagtin we saat. Her sagatda. Gündiz bolsun, giçlik bolsun tapawudy ýok, Allany ýatlaberiň diýipdir. Men same aşra zilhijje a'tahullahu taala sawabe men hajja we atamara tilke sene. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdyp dur. Kimde kim Gurban aýynda araza tutsa, Allatagala oňa nesip eder haja baranyň sogabyny we şu ýyl umra edeniň sogabyny diýipdir. Haja baranyň sogabyny we şu ýyl umra edeniň sogabyny. Ana, käbirlerimiz ana içimizde araza tutup gelen bolsak, arazalarymyzy kabul etsin. Öňem aýtdyk, ha? Iyyâke na'budu we iyyâke nestaîn. Ha? Hudaý Taala Kurany Kerimde näme üçin Elhem bilen başlady? Elhem hemdü sana bolsun 18 müň älemiň perwerdigaryna diýip özüni özi aýtyp başlamaýar Hudaý Taala. Ha? Onuň öňünde gizli bir sözi bar. Aýdyň diýen. Kulu diýen bir sözi bar eken öňünde. Elhemiň ön, siz şeýdip aýdyň diýip. Iyyâke na'budu we iyyâke nestaîn. Öňem aýtdyk. Şu aramyzda menä çalarak etip ýörendirin. Belki aramyzda şonça adamyň arasynda birje adamyňky anyk bolsa, original ybadat bolsa, şoňkyna biziňkäm tirkep, biziňkinem kabul edäý eý beýik Perwerdigär diýip dileg. Ine, araza tutup gelenleriň arazasyny kabul etsin. Şu arazalaryň hurmatyna, şu arazanyň hormatyna kimiň näme dilegi bolsa, näme islegi bolsa, saglykdan sorap ýörmi, bu täze iş başlajak bolup ýörmi, maşyn sorap ýörmi, jaý sorap ýörmi, abraý sorap, näme sorap ýören bolsa, öýlenjek bolup ýörmi, durmuşa çykjakmy, Barçasyny Allaň özi kabul etsin. Berekella halam berekella. Ömrüňize kolay. Ah, inşallah, inşallah, inşallah. Şifasyny Allaň özi bersin. O. Biri gatnaýan biriniň üstüne plite düşüp gitipdir diýe. Hawa. Bir dilege goşup goýarys inşallah. Hawa. Bir syr. Hawa. Juma günü dileg edilýän wagty bar. Şony pygamberimiz gizläp giden. Ha, arazanyň içinde Gadyr gijesi gizlenişi ýaly Juma namazynyň hem kabul boluş wagty gizlidir. Şony köp alymlar aýtdyr, imam münbere çykyp oturan wagtynda diýipdir. Manysyny düşündikmi? Imam münbere çykyp oturan wagtynda, imam oturan wagtynda salawat okaýar dämi? Hemmemiz hem salawat okamaly. Iki salawatyň arasynda dilegiňi aýtyp galmaly. İnşallah ýa dostumyz üçin hem dileg edersiz inşallah oturyp, ha? Huda buyursa. Kimiki Gurban aýynda bir gün arazasyny tutsa, 36 hatym edeniň sogabyny alar diýipdir. 2 gün arazasyny tutsa, haç sogabyny alar diýipdir. 3 gün arazasyny tutsa, bir perişde nida eder, seslener diýipdir. Ey bende, Allah seni geçirdi, indi amalyňy täzelden başlaýber diýip aýdýar diýip. Dört ýa bäş gün araza tutsa, müň ybadatyň depderine ýazylar diýipdir. Müň diýen zatam az däl ahyry, nähili ybadat bolsa hem. Alty gün araza tutsa, 70 mukarrep perişde sogapyny ýazmana başlar diýipdir. Mukarrep perişdeden, Allaha ýakyn perişdelerden 70 sanysy. Kimiki Zülhijje aýynyň Bir gün arazasyny tutsa, dozah ondan 50 ýyl daşa gaçar diýipdir. Hadys Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden. Ha. Ha, Gurban aýynyň öňki 10 günlükinde Kur'an okusa her sahypasyna bir Uhud dagy sadaka bereniň sogabyny berer diýipdir. Indi ýatda galsa galar, ýatda galmasa aýtyp geçeýin. Bir namazy bar eken. Kimiki 10 günüň içinde Zulhijjeni 10 günüň içinde witrden soň bu parz däl, wajyp däl, sünnet däl. Etseň sogap, etmeseň günasy ýok. Hawa. Çykandan soň äý diýmeli däl. Eden etsin, yhlas bilen eden etsin, etmedike neme ýok. Sen okap ýörmüň diýmeli däl. Hä? Sen okup ýörmi? Men okup ýörün ýöne. Diýmeli däl. Eden etsin. Pahyr bir säl indi başlan biri indi başlapdyr da namaza gelip metjitde namaz okatdy diýe. Indi başlapdyr. Bärde metjitde ýanynda oturan ikisi o seret seret diýipdir. Eý, öňkä däl bu, köp zat goýupdyr bu diýipdir da. Goýupdyr boýuna. Iki-üç günden bäri metjitde görünýär. Tüwelem, dynman namazam okap ýöreý bu, tüweleme diýse, namazda dur ýaňky. Namazda duran aýdýady, Agzymam ýapyk ýöne diýipdir. Namazda dur pahyr, agzymam ýapyk diýipdir. Indi reklama etdir-de pahyr, indi aňyrkylara düşündirjek-de, indi täze-de pahyr, bilmeýär-de. Ha. Kimiki on gün, on gün, öňki on günlükinde. Ve leyalin aşr diýip Fejr suresinde, Fejr suresinde bar eken, Fejr suresinde ve leyalin aşr diýen, on gije diýen. Käbir alymlar şu Gurban aýyň on gününi aýtdy, käbir alymlar aýtdyr, Aşyryň on gününi aýtdy, käbir alymlar aýtdyr, Arazanyň, Ramazanyň soňky on günlükini aýtdy diýipdir. Haýsyny bolsam, aýtdy ahyr, hä? Witrden soň ikije rekat namaz okusa, bir Elham, bir Köwser, Inna atayna, üç Yhlas bilen. Gutardy, ikije rekat. Iki minutiň alýar. Ba üç minut gitsin, hä? Bir Elham, bir Köwser, üç Yhlas bilen namazyny oksa, A'la illiýin diýen bir ýer bar eken, hä? A'la illiýin köp adam eşidendir-de. Iki topara bölünip gidýär adamyň jany çykandan soň ruhlar. Hudaý saklasyn bolup jany çykan bolsa ol adamyň ruhy esfele safiline gidýär diýýär. Hudaý saklasyn hiç haýsymyz gitmeýär öýere. Bagtly adamlaryň ruhlary jany çykansoň al a'la illiýine gidýär diýýär. Kimde kim şu on günlük şu namazyny oksa öňünden baryp öňünden bu a'la illiýine adyny ýazdyryp durýar diýýär. Şöre gelmeli bu adam bu diýip. A'la illiýine baryp Adyny ýazdyryp durýar diýe, ýene-de tenesinde näçe tüý bolsa, şonça sogabam perişdelere Allah ýazdyrar diýipdir. Tüýi köpräk bolsa bagta gelen. Hap, Röwzetül Ulama kitabynda 666-njy sahypa eken. Röwzetül Ulama kitaby nireden tapýar bu? Ýok zaty bu. Müslimi gördüm men, Buharyny gördüm, ýok diýmäň. Röwzetul Ulama kitabynda bar. Gurban aýynyň jumasynda juma gijesi ýa juma gündizi ýa juma gijesi 4 rekat namaz okasa bir Fatiha 7 ihlas bilen haj we umra sogabyny tapar, baryp bilmän ýörenler üçin diýip hadys eken. Hop. Şeýtan we onuň tarapdarlaryna daş atylýan aýdyr, şoň üçin hem arasasyny tutmaly diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ýetişmän galsak, Men same ýewmel terwiýe. Kimde kim terwiýe güni, terwiýe güni Ýedinji çisla, ä, sekizinji çislasy, Gurban aýynyň sekizinji çislasy kimde-kim araza tutsa, fekeennema abadallaha isna aşara elf sene diýipdir. Kimde-kim terbiýe güni araza tutsa, göýä Allatagalaga 12 müň ýyl ybadat eden ýaly bolar diýipdir. Erbiýe, terbiýe güni erde uklaman geçiraýsa, Wejebet lehul jenneh diýipdir. Oňa jennet wajyp bolar diýipdir. Hop, terbiýe günü namazam bar eken, men okup oturmaýyn, kime gerek bolsa şu kagyzy goýýan şu ýerde okup alarsyňyz inşallah. Hop. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni aýatyndan bu nemeler nepillere bir delil barmy diýip sorup ýörenler bar eken. Delil barmy bu nepil ibadatlere? Hadisin rawisi barmy, isnady barmy diýip sorup ýörenler bar eken. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni diýip mundan iki juma öň aýat okapdyk. Ha? Eý Muhammed sen olara düşündir diýip bir aýat okapdyk ha? O meni söýsün diýjek bolsalar saňa eýer aýsalar diýip ha? Şu aýatyň şerhinde näme diýýär? Eý Muhammed meniň geplerim gyndyr diýýär Allah Taala. Meniň geplerim gyndyr diýýär. Düşünmesi gyýynrakdyr diýe. Şoň üçin seni aýdanlaryňy etsin, seni edenleriňe eýersin, şoň özi ýeter diýipdir. Gara, meni aýdýan geplerim gyýyndyr, düşünmesi gyýyn, seni aýdanlaryňy etsin, saňa eýersin, ýeter şu diýipdir. Ondan çykdy Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tisiz aýdaýyn. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala bilen delil ba Kaba Kawseyn ew Edna. Magrajda, magraja çykdy ahyr hemme inanýar muňa. Magraja çykan wagtynda 90 müň söz gepleşdi Allah bilen. 90 müň. Şunu 30 müňüni halka ýetir diýdi Hudaý Taala. 30 müňüni. Gowja diňläli. 30 müňüni halka ýetir diýdi. Pygamberimiz aýtyp berdi, hiç zatyny galdyrman aýtyp berdi. 30 müňüni isleg sende diýdi. Aýtsaň aýt, aýtmasaň goý diýdi. Düşünjeklere aýt diýdi, düşünmejeklere aýtman goýber diýdi. 60 boldumy? Ýene 30 müň galyp gitdi. Bulary aýdyp oturma diýdi. Hemme göterip bilmez bulary diýdi. Ana. Aýdyp oturma bulary diýdi, hemme göterip bilmez diýdi, ha? Many barmy aşagynda? Ana, Musa aleyhisselam, Musa pygamber o. Musa aleyhisselamy Hazreti Hyzryň ýanyna iberdi. Kehf süresinde delil bar. Musa pygamber o. Hazreti Hyzryň ýanynda iberdi, ýanyna iberdi, birazjyk öwrenip al o zatlary, bu zatlary diýip. Kemisiň bar diýip. Mürşit gerek diýdi. Musa aleyhissalamy Hyzr aleyhissalamyň ýanyna iberdi. Ondan çykdy men diňe Kuran bilen hadys bilen ýöreýän diýen zat kän nemeräk. Eger-de manysyny düşünen bolsak. Şu Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem garaň, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kuranda huruf mukattaat diýen bar. Huruf mukattaat Kuranda näme diýes? Kod bilen aýdylan harplar bar. Meselem, Ýasin manysy ýok. Ha? Wallahu a'lam bi muradihi diýip gidýär tefsirde hem. Ha, mim diýse iki harp bar, many ýok. Ta, ha diýse many ýok. Allah Taala gizlek goýupdyr bu zatlary. Kur'an mu'jiz, ejiz galdyryjy. Hemme ýerine adam düşüniberse, baý, daş eden hemmeni tefsir edýän ony diýäýýä-de pahyr. Hä? Allah Taala ejiz galdyrmak üçin bendesine öwretmedi. Hatda Jebraýyl aleýhissalamam. Maňa garaň, indi yzyna gideli. Günlerden bir gün Jebraýyl aleýhissalam aýat getirdi pygamberimize, wehiý getirdi. Pygamberimiz diňläp otyr. Ha-mim diýdi. Hawa, düşündim diýipdir. Aýn, sin, kaf diýdi. Hä, düşündim diýipdir. Haw. Jebraýyl aleýhissalam düşünenok. Pygamberimiz düşündim diýipdir. Manysyny düşündikmi? Haýran galypdyr Jebraýyl aleýhissalam. Bä, men düşünmeýän zady düşünýär-ä bu diýip. Haw, 90 müň sözleşdi ahyr. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Resuly Sakaleýn. Diňe adamlaryňky däl, jynlaryňky ahyr pygamber. Onda kelle güýçlüräk. Biziňki ýaly däl ahyr. Şoň üçin köp zatlaryny aýlap aýdýar. Nokatyň aňyrsyndanam gep goýýar. Tizsiz aýdaýyn, nokatyň aňyrsynda diýeni edep güýçli wagtynda, edep güýçli wagtynda. Altmyşynjy ýyllaryny göz öňüne getireli. Altmyşynjy ýyllar, ine ýaşulular, ýaşulular aýdar, hä, altmyşynjy ýyllaryň edepleri Nähili-dä? Altmyşynjy ýyllaryň edepleri. Altmyşynjy ýylda bir obadan bir ýigit armiýa gitmeli bolupdyr. Altmyşynjy ýylda armiýa gidenler bardyr, hä? Oba, obadan bir ýigit armiýa gitmeli bolupdyr. Özem täze öýlenen eken. Öýleneninden bir aý bolupdyr. Indi düşünibereli-de. Bir aý bolupdyr. Tötenden kagyz gelipdir. Gitmeli diýip. O, o döwürde astroçka diýen zat ýok. Gitmelimi? Gitmeli. E bolýa. Ejesi bilen hoşlaşdy. Gitip barýa indi pahyr. Dädesi bilen hoşlaşdy. Indi gelin bilenem hoşlaşmaly. Olam aýtdy onaky edepli wagt. Altmyşynjy ýylda. Häzirki däl. Dädesiniň ýanynda aýbag taşyp, kuryp, ýanbaş taşlap ýatýan wagt däl. Dädesiniň ýanynda ýanbaş taşyp ýatýar. O dädesiniň ýanynda maýkada, şortuda, o o dädesi daşardan gelse elini galdyryp, geldiňmi däde diýip. O o dädesi gelende ýerinden turmak, aňry bäri zat ýok. O döwür indi gelin bilen hoşlaşmaly. Ýoşy gelniň ýanyna baryp, pahyr gelinem ýaşmakly, terbiýeli ýaşmakly gelin barçamyza nesip etgeý. Gelnim ýaşmakly ýere bakyp dur diýe, ýuwaşja, ýuwaşja gelne aýtdyr. Aňyrdan hat ýazaryn diýipdir. Hat ýazaryn diýipdir. Ýöne hatyň içinde ahyr özüň düşün. Haty dädemem okamaly, ejemem okamaly. Hatyň içinde saňa söýgülim diýip bilmesem, sagyndym diýip, küýsedim diýip bilmesem, Hatyň soňunda üç nokat goýaryn diýipdir. Şoň içinde hemme zady saňa aýdanym şo diýipdir. Gitdi. Bir aýdan soň hat ýazypdyr. O döwürlerem hatam tiz gelmeýär. Hä? Telefonam ýok. Hä, bu häzirki ýaly eliňdäki telefon ýok, soldatlar günde iki gezek jaň edýär häzir. Hä? Telefonam ýok, hat ýazypdyr, olam şähere gowy geler, oba ýenem bir aýda barypdyr, iki aýdan soň. Pahyr altmyşynjy ýylda dädesi birazjyk bir-iki klas okan. Eline alyp, bir emellep, bir hepdeläp jübüsinde goýup okap ýörüpdir. Bir hepdeden soň doýuşyp, ejesine beren, Mä keýwana senem okaý diýip. A bu okabam bilenok, baryp oň ýanyna baryp oky diýe. Hawa. Salam-älek. Ata janym. Beý, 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 ine ogul, ine ogul. Ene janym, wah, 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 wah. Wah, ene janym diýdim-eý, ýene bir gezek ok goýber. Hä? Gepiň gysgasy, okap, ýenem jübüsine salyp baryp, ýenem başga birine okatdyryp, bulam bir hepde, on günde doýuşyp, sabyrly gelin bar bärde. Häzirki gelin bolsa etmezdi-de, sabyrly gelin bar. Häzir gelin birinji okardy. Sabyrly gelin 15 günden soň eline alypdyr haty. Derrew hatyň soňuny görüpdir. Soňunda üç nokat bar diýýär. Hä, sag bol, sag bol diýip aýdýar diýýär. Men gowy diýipdir. Hiç zat ýazanok. Nokat bar. Sag bol, sag bol, men gowy diýipdir. Gözüni ýumup, Söýgülim sen nähili diýenini okapdyr. Nokatyň aňyrsynda. Gepiň gysgasy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allah Taala bir aýdandan 80 manyny aýdýan bolsa, nokatyň aňyrsynda gep goýýan bolsa, Pygamberimizem 40 many aýdyp sözüň aňyrsynda gep goýýar. Nokatyň aňyrsynda gepi bar. Ana ondan çykdy. Wagtyňyzy alyp oturmaýyn. Hadysla delillerem bar. Men Imam Müslimde tapmadym, Buharyda tapmadym diýmäň. Biz arapça menä meselem dokap bilmeýän ahyr bu arapça okap otyryn. Özüm ýerli-ýerine goýup okap bilmeýän ahyr. Menem kitapdan köçürip alanym okap otyryn. Röwzetul ulama kitapyndan köpüsi Mejalisül Änisin kitapyndan ýenem käbirleri. Ahyry dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Eden wagyzymyzdan sogap dörän bolsa, şu sogabyň hormatyna hajylarymyz sagaman baryp ilimize sagaman dolanyp gelgeý. Eden dileglerimizi, etjek dileglerimizi, etip ýören dileglerimizi, tutup ýören arazalarymyzy, indiki tutjak arazalarymyzy Allah öz dergahynda kabul etsin. Başlan işlerimize rywaj bersin. Kesellerimize şypa, dertlilere dawany özi ata etsin. Öýlenip bilmän ýörenlere, durmuşa çykyp bilmän ýörenlere ýoluny açsyn. Ýaňky üstüne biton düşen doganymyzam Allatagala şypa ezmini Allaň özi ata etsin. Bu mümkinçilikleri berip goýan prezidentimizem hemişe jany sag, başy dik bolup Hemişe üstümizde prezident bolup dursun. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Hany ýaşululardan dilek ilimize, halkymyza, prezidentimize hany. Hany. Hany aýt ýaşuly. Amin. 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 Amin.